Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyda baqy tarap ýurdumy waqy täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzyň ýol gurulşyk pudugyny ösürmek, dünýäniň ösene tehnologiýalaryna laýyklykda döwür gaplaşdyrmak, hemde ýurdumyzyň uly üsaşary mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak, ýükleri we ýolagçylary daşamagyň häzirki zamany ulgamyny kemale getirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi näme avtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligine Türkmenbaşy Garabogoz, Gadagystanyň serkedine çenli barýan avtomobil ýolunyň urny Garabogoz köl aýlygynyň üstünden geçýän 2 gatnawly 2 sany hereket zorluğundan ibaret bolan avtomobil köprüsiniň hemde onun eltiji ýollarynyň taslamasyny düzmek we olary gurmak barada Ukrainanyň Drojnaya Stroyselstva Altkom jogapkärçiligi çäkli jemgyýeti bilen şertnamany baglaşmaga ygtyýar berildi. Gurulşyk işlerini 2022-nji ýylyň iýul aýynda başlamak we avtomobil köprüsini hemde onun eltiji ýollaryny 2024-nji ýylyň iýun aýynda ulanmaga dowla taýýar edip tagşyrmak bellenildi. Hormat prezidentiň tagalaty bilen häzirki wagtda döwletimiziň üstüňaşary uly kuwatynyň artdyrylmagyna, şeýlekeme milli ykdysadyýetimiziň diversifikasiýa ýol bilen ösürmegine aýratyn uly ünsürli. Şu maksat bilen gün-nogor gün watar hemem demirgadyk gün orta uly geçerliler ulgamy aýdygydarly ösürli. Şonuň bilen baglykda howa, demir ýol, awtolo hemem deňiz gatnawlarynyň toplumlaryny ulgamyny giňeltmek boýunça giň ýerli işler alınıp barlýar. Şu günleri Türkmen demir ýolçylary watanymyzyň ykdysadyýetiniň ösmegine öz sallamly goşandyny goşýarlar. Ýurdumyzyň çägine demir ýol ulagary arkaly üstüňaşary urlaryny kontener ýükleriniň artmagy munyň aýdyň misallarynyň biridir. Türkmenistanyň uly logistika merkezi açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti Türkmenistanyň halkary uly üstüňaşary geçerlileriniň mümkinçiliklerini netijeli ulanmak, ýurdumyzyň uly toplumynyň bäsişi hukuklaryny ýokarlandyrmak, peýdalanmak, üstüňaşary ýükleriň möçürini goşmaça artdyrmaga ýardam bermek, hemde üstüňaşary eksport import ýükleri ýük uğradyjydan bir ýa-da bir näçe görnüşli ulaglar arkaly ýük alaja eltmekde ýerlikli logistika çözgütleri işläpdirmek ýaly wezipelere ýerine ýetirýär. Türkmenistanyň uly logistika merkezi açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti Gadagstan Respublikasynyň Kazakistan temir ýoly ekspres paýdalar jemgyýeti bilen birlikde Hytaý Halky Respublikasynyň Gadagstan Respublikasynyň üstüňaşary geçip Türkmenbaşynyň halkary deňiz portunyň üstü bilen ilkinji ýerdek multimodal ur boýunça Azerbaýjan Respublikasynyň Gruziýanyň üstü bilen Türkiýe Respublikasynyň hemem Ýewropanyň beýleki ýurtlaryna kontener 30 million gatnaw amal aşyrly. Gadagstan Respublikasynyň Mangistaw stansiýasynyň pomidor pastasy ýükli 82 sany 20 futluk kontener otlu düzüme urdy. Hemem Bolaşak stansiýasyna geldi. Ýurdumyzyň Serhet ýaka stansiýasy tarapyndan kontener otlu düzüme kabul edildi. Ýurdumyzyň çägine üstüňaşary demir ýol ulagary arkaly kontenerlerde daşalýan ýükleriň artýanyny görmek bolýar. Türkmenistanyň demir ýol ulagary pudugynyň öňüne goýulan esasy wezipeleriň biri ýük toranşygyny artdyrmak, esasany üstüňaşary geçýän kontenerlerde daşalýan ýükleri köpürtmek bolup durýar. Kontener ýük taşamalarynyň öz ýurtlarynaky hukukly dolandyrjylary bolan Türkmenistanyň çägine halkary gatnawlarda hemem uğurlarda demir ýol ulagary bilen ýükleri kontenerlerde daşamaklygy dolandyrmak operator wezipesini Türkmenistanyň uly logistika merkezi açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti Gadagstan Respublikasynyň Kazakistan demir ýoly ekspres paýdalar jemgyýeti Eýran Islam Respublikasynyň hemde Türkiýe Respublikasynyň öňde barjy kompaniýalary bilelikde hyzmatdaşlyk edip bu taslamany amal aşyrýarlar. Türkmenistan, Ýewropa, Aziýa ýoşumany hemem Günorta Aziýa täwitleriniň ykdysady urgamlarynyň özara gatnaşyklarynyň transkontinental ykdysady köprüsiniň wezipesini ýerine ýetirýär. Şoň üçin hem bu wagtda gün-nogor gün watar hemem demirgadyk Günorta geçerlilerini ýollary birleşdirýän esasy ular boýunça milli düzümi has giňeltmek möhüm wezipeler hökmüne kesgitlendi. Halkary uly geçerlileri dünýä ykdysadyýetynyň globallaşmanyň esasy urlaryny öwrüli. Türkmenistan bu ösüşlerden çetde galman öz çägine iqlimyň möhüm uly merkezlerini döredýär.
Ol ýurdumyň durnukly ykdysady hemem durmuş taýdan ösüşine ýurdumyzda önürleýän haritlaryň hemem hyzmatlaryň dünýä bazarlaryna bäsişi goýpulany ýokarndyrmaga daýanýar. Bu bolsa oňa dünýäniň senagat tüzümine munasyp orny eýlemegine uly mümkinçilik berýär. Türkmenistan iqlimyň esasy ýollaryň çatyrygyna geografik ýagdaýynyň artykmaşyklary biziň ýurdumyzda Ewraziýa gatnaşyklaryny üpçünetmek üçin mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň uly ulgamy önümçilik kuwatlarynyň uly ähtiýaçlaryna eýe bolup, oňa ýük taşaryşyna hemem ýolagçy gatnaşyryşynyň şol sana biziň ýurdumyzyň şäherlerinden geçen üstaşary uğurlaň artýan meçhurlaryny üpçünetmäge mümkinçilik berýär. Uly üstaşary ulgamy Türkmen döwletiniň geosiýasy maksadyna sadaşlyk goşulýar. Şol geosiýasy maksat öz öňünde häzirki zamanda depkinli üsýän dünýäde ykdysady ýürürlügiň berkemeginiň taýyk strategik wezipelerini goýýar. Hormat prezident bilen ýyldar alparýany dörejilikli parahatçylyk söýjülük syýasatynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde bir tarap Türkmenistan anyk başlanýyşlar bilen aýdygdarly çykyş edýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne edildi ýarmydan ähli günjoklaryny durmuş ykdysady taýdan ösürmek bagatynda gurt uly işler durmuşa geçirilýär. Milli ykdysadyýetimiň düzümleri aýdygdarly ösürilýär. Şonuň bilen birlikde de garaşady watanymyň raýatlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini düýpli gowlandyrmak maksady bilen daşarky bazarlara niýetlenen ýokary hili önümleri önürýän kärhanlary döretmek hemişe üns merkezine saklanýar. Balkın vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň Garaboğaz şäherindäki Garaboğaz karbamid zawodum munyň iş ýüzündäki aýdyň suwutnamasy. Türkmen Himiýa döwlet konserniň bu häzirki zaman kärhanasynyň hünärmenleri halkyň arkadagy zamanasyna ýokary zähmet üstünliklerini beslenýärler. Türkmen topragynyň egzilme TV baýlyklaryny, ýalňyş signal ferişdelerini rezel peýdalanmak, iň täze tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmak arkaly olary senagat taýdan gaýtadan işlemek hemde mineral önümçiliginiň işini üzmüksiz ýola goýup, oby hojalygy üçin zerur bolan dökünlen görnüşlerini we mösörlerini artdyrmak bolsa, hemişe hormatly prezidentimiziň üns merkezinde durýan meseleleriň biridir. Oba hojalygynyň mineral dökünleri bilen üpçünçiliginiň ýokary hil derejesi mallarçylyk hemde goşçulyk pudoklarynyň ot-im biniadyny döretmekde de wajyp ähmiýetlidir. Karbamid oba hojalygynyň suňýaly ýokary issege eýe bolan mineral dökünleriň biridir. Berkarar diýarymyzyň oba hojalygyna möhüm orny eýleýän mineral dökünlerini eksport etmekde halkara bazarlarynaky munasyp ornuny ýygyderli berkitmek arkaly şeýle önümleri önürýän iri döwletleriň hataryna örän uly ynam bilen goşulýanlygyny görkezýär. Garaboğaz karbamid zawody ýurdumyzyň gazy mesenagatynyň geljekki uly ösüşlerini aýgatly täsirini ýetirýär. Häzirki wagtda sanlaşykly işleýän bu zawod ýurdumyzyň himiýa senagatynyň yerli çygmal ferişdelerini gaýtadan işlemek arkaly alynýan önümler bilen milli ykdysadyýetimiziň beýlek pudoklarynyň zerurlyklaryny doly üpçünetmek, şeýle-de şol önümleriň daşarky bazarlara iýerilýän möçörlerini ýygyderli artdyrmak babatdaky wezipeleň üstünlikli çözülmeginde täze mümkinçilikler döredýär. Hormatly prezidentimiziň milli ykdysadyýetimiziň ileri tutulýan himiýa senagatyny ösdürmekde möhüm tapgyrlarynyň biri bolan Garaboğaz karbamid zawody berkarar döwletimiziň raýatlarynyň müňe golaýyny iş ornlary bilen üpçünetmäge şert töretdi. Häzirki wagtda bu häzirki zaman kärhanasynyň öndürýän önümlerini daşarky bazarlarda barha köp istek bildirilýär. Kärhana boýunça halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň başyndan bäri bu ýerde 469.200 tonnadan gowrak karbamid döküni öndürilip, gödeginde tutulan meýilnama 103.8 göterim ýerine ýetirildi. Kärhananyň önümleri Russiýa Federasiýasy, Beýik Britaniýa, Şwesiýa, Türkiýe, Kazakystan, Özbegistan ýaly döwletleri uğradylýar. Garaboğaz karbamid zawodynyň işi hünärmenleri şeýle kämil we ýokary kuwatly kärhanada däkme çekmäge döredilen mümkinçilikler üçin gahrman arkadagly terdarymyza alkyş aýdyp, halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň her bir gününi ýokary önümçilik görkezlerini beslemek üçin şugunlar hasam gaýratly däkme çekýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe gün saýyny rowaşlyklara beslenýän edil diýarymyza arkadagly serdarymyz. Hormatly prezident bilen taýyl taýlalarynyň aýdygdarly gollawlarynyň netijesinde ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň kuwatlanmagyna munasyp orny eýleýän kiçik we orta telekeçiligi ösdürmeklige gönükdirilen döwletli tutumlary özüniň anyk netijesini berýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň telekeçileri berkarar watanymyza adyk haritlar bilen bir hatarda senagat haritlarynyň bolçulugynyň döredilmegine de özleriniň munasyp goşandyny goşýarlar. Döwlete dahilde däl, hususy ulgamyň wekilleriniň ýokary işçilik bilen gatnaşmagyna ülkemiziň dürli ulgamlaryna ýetilýän beýlenti sepketleri gadanylýan täzeden täze zähmet üstünlikleri aýdylanlara dogry güwe geçýär.
Berqarar watanymyza ykdysady özgörtmeleri üstünlikli durmuşa urnaşdyrmakda ülkemizin günnäger sebitiniň hususiyetçileri hem özleriniň salamly goşantlaryny goşýarlar. Soňky ýyllarda Lewap welaýatyny telekeçilik ýeşiniň kämilleşdirilmegine gönükdirilen döwletli tutumlar uly başlyklary besenip, bäsişik okyply önümleri öndürmekde ýokary hili hyzmatlary ýerine ýetirmekde hususy kärhanalarda netijeli iş aranyp barlyap. Şeýle hususy önümçilikniň hataryny Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Saýydy Trawynyň Sakar şäherindäki Türkmen ýylada hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Kärhanaň iş hünärmenleri halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň her bir önümçilik günni üstünliklere beslep, ýokary netijeler gazanýarlar. Döwrewap önümçilikliň hataryny tanalýan hususy kärhanada esasan müşterileň teklipleri sargytlaryna laýyklykdy. 220 kV çeni uzak aralyklara elektrik toguny geçirji ulgamlary çekmek, 220 kV çeni elektrik togu bilen gurnama işleri, 110 kV çeni elektrotexnika enjamlaşdyrma degişli taslama işleri, 110 kV çeni beketliň elektrik energiýasyny paýlaýjy we gödökçilik enjamlarynyň synyk işleri, elektrik enjamlarynyň gorugyny we awtomatikasyny sadlamak işleri, 250 kV çeni elektrik hareketlendirjileri, 2500 kV çeni beketleri abadlamak işleri, madan çykarşyna we ýerisi önümçilik desgalaryny gurulşy gurnama işleri, dürli ölçekdäki we galyňlykdaky daşy örtülen hemde açyk görnüşli elektrik simleri, demir beton gurulşlary we metal önümleri taýýarlamak, şonuň ýaly metallary niýetlenen barlykhana hyzmatlary üstünlikli ýoly goýlanýar. Tejribeli hünärmenden gatnaşmagyna ýerine ýetirilýän ygtybarly we ýokary hili hyzmatlar müşteriler üçin hem amatly bolmak bilen edara kärhanalardan şeýle-de şahsy talaplardan gelýän sargytlar ýygyderli artýap. Ölümçilikde ösen tehnologiýalaryň netijeli ulanylmagy işleň talaba laýyk anyp barmagyna uly ýardam berýär. Hususy kärhanaň işi hünärmenleri kiçik we orta telekeçiligi ösürmekdäki maksatly tutumlary üçin hormatly prezidentde alkyş sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezident bilen taýyl taýlalary hususy ulgamy ösürmek barada edýän aladasy netijesinde ýurdumyzyň hususy kärhanalarynyň önümçilik binýady barha kämilleşip, beýik kärhanalarda ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly elatmyzyň sarp edýän önümleriniň dürli görnüşleri öňürlýär. Mary welaýatynyň wekil waziri tarabynyň çägine ýerleşýän Berk önüm hususy kärhanasynyň öňürýän ýelim gatlakly polietilen lentalaryny uly islew haritlaň hataryny görkezmek bolar. Ýurdumyzda orta we kiçi telekeçiligi ösdürmek barada döredilýän amatly şertler işäwür telekeçiligiň öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýmagy we halkymyzyň uly islega eýe bolýan haritlaryny öndürmäge geň mümkinçilikler döredýär. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyny joşuly zähmet çeken telekeçiler halkymyzyň ösen isleglerini ýygyderli öwrenmek bilen içerki bazarlarymyzda harit bolşulygyny emele getirmäge özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan wekil wazir Trawynyň çägine ýerleşýän Berk önüm hususy kärhanasyny öňürýän ýelim gatlykly polietilen lentalarym içerki bazarlarymyzda uly islega eýe bolýan haritlaryň biridir. Bu hususy kärhananyň agzy berişgärleri kämil tehnologiýaly enjamlarda öňürýän önümleri tehnologik talaplara dolaýyk derejede dürli ölçeklerde öňürüp halkymyza elýeterli bahadan ýetirýärler. Bu ýerde dünýäbel kompaniýalaryň enjamlary oturdulyp öňürýän önümlen görüşleri barhartyrlýar. Kärhanada ornaşdyrylan enjamlar taslama kuwatly her günü ortaça 2000 sany ýelim gatlakly polietilen lentalary işläp çykarmaklygy niýetlenenler bu önümler özüniň ýokary hilligi we ekologiýa taýdan araslygy bilen tapawutlanýar. Ýelim gatlakly polietilen lentalary edara kärhanalaryň ýürütü sargytlaryna laýyklykda taýýarlanýar. Kärhananyň işçileri şoýluň her bir iş günni zähmet ösürliklerini beslemek bilen şu günler hasam joşguly zähmet çekýärler. Kärhananyň agdy bir işçileri arkadaly serdarmyzyň kiçi we orta telekeçilik gollamykda döredip berýän giň gollawlaryny jogaýp edip gelecekde önümlüň täze görüşlerini öndürmekligi aýdyň maksat edinýärler. Kärhananyň işgür telekeçileri döredip berýän şeýle geň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini beýan edýärler. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezident bilen güneşi diýarymyzda kiçi we orta telekeçiligi gollamak hem ösürmek barada edýän aladasy kabul edýän kararlar netijesinde Ahali welaýatynyň şahar künjünde gurulup ulanylmagy berilýän önümçilik kärhanalary döwletimiziň ykdysady kuwatyny puturlandyrmagy, halkymyzyň durmuş hali ýagdaýyny hasy ýokarlandyrmagy, şeýle hem täze iş orunlaryny döretmäge uly ýardam edýär.
Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Akbuğday trawynyň Änöw şäheriniň çägine ýerleşýän maksatly türkmen hojalyk jemgyýetine degişli bolan tuut harit nişanly alkogolsyz gazanlardan içkiler şeride arassaranan agysuny önürýän kärhanada aýdyň mysallar. Akbuğday etrawynyň Änöw şäheriniň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan maksatly türkmen hojalyk jemgyýetine degişli bolan tuut harit nişanly alkogolsyz gazanlaryň içkileri şeýle-de arassaranan agyz suwuny önürýän kärhana hem özüniň önürýän önümleriniň ýokary hil derejesi bilen ilat arasynda uly meşhurlyga eýe bolan kärhanalaryň biridir. 2 hektar meydana yerleşen dünýäniň ösenazlyk senagatynyň iň kämil teknologik enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ilatyň köp isse bildirilýän alkogolsyz gazanlaryň içkilerin ençime görnüşleri şeýle-de arassa agyz suwy önürilýän. Bu ýerde önürilýän alkogolsyz gazanlaryň içkiler gysga wagtyň içinde halk tarapyndan köp isse bildirilýän önümlere urilýär. Kärhanada ekologiýa taýdan araslygy bilen tapawutlanýan bu içkileriň ýarym metrlik plastik gaplara gaplanan durly görnüşli içkiler önürilýär. Bu ýerdäki önümniň esasy aýratynlyklary olaryň şeker önümçiligi arkaly taýýarlanylýanlygydyr. Önümlere ýörete iýserjileriň konsentrlenen şeýreleriň aromatik goşunlaryň aýratynam bu ýön köküniň şeýresiniň goşulmagy bolsa, alyjylaryň oňa bolan islegine hasy ýokarlanyrýar. İçkileriň öz atlary ýazylan ýörete taýýarlanan owadan gaplara gaplanylmagy önümiň haritlik görnüşine has oňat bedýär. Tuut harit nişanly alkogolsyz gazanlaryň içkileri önürýän kärhanada häzirki wagtda suwgaýtydan işleýän önümçilik sehi, önümçilik barlahhanasy hemem çyýmal we taýýar önümler ammariýaly bölümler hereket edýär. Durly mewe önümden hoşboý ýysyny berýän datly soňk içkiler ýörete enjamlaşdyrylan barlahhanada hil gözäçiliginden geçirilýär. Hil barlygy ýerine ýetirilende her 30 mindiň dowamyny soňk talklygy vodorod görkezjesi, chloridiň umumy muktary, taýýar önümiň gowy agram paýy, turşulygy, kömür turşy gazy, gaz agramlary, ýesi, rengi, tagamy, hili we muktar taýdan ýygydarly gözden geçirilýär. Bu bolsa öz-özüne önümiň ýokary hili bolmagyna, şeýle-de alyjylaryň artmagyna getirýär. Tuut harit nişanly gazanlaryň içkileri önürýän kärhanada önürilýän ýokary hili içkiler buýurmalar esasynda ýurdumyzyň welaýetleriniň hemem paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň söwda nukatlaryna ugradylýar. Kärhanada önüm daşamagy ýürütüleşdirilen awtologlaryň bir näçesi bar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Ahal welaýat komitetiniň hünärmenleri bu kärhananyň agzwy işgärleriniň arasynda ýygy-ýygydan bolup özleriniň maslahatlaryny we gollawlary berýärler. Kärhanada häzirki wagtda ýaşlaryň 30-da golaý zähmet çekýär. İş ömrüge barha ilerleýän bu hususy kärhanada geljekde-de ilat tarapyndan has köp isse bildirilýän önümleriň täze görnüşleriniň önümçiligini ýoly goýmak gözüňde tutulýar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylna diýarymyzda hormatly prezidentiň taýsir taýlalarynyň netijesinde halkymyzyň hal ýagdaýyny gorunurmagy, ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmagy aýratyn uly ähmiýet berilýär. Hutşy maksatdan uralanyp ýurdumyzda milli ykdysadyýetimizi ösürmäge, telekeçilik işini ýokarlandyrmagy gönükdirilen ýurt bähretli işleri giň normalýar. Hormatly prezidentimiň kiçik we orta telekeçiligi ösürmäge degişli ýygdarly gollawy diýarymyzyň Günnogor welaýetinde de öz aýdyň beýany tapýar. Muňa mysal hökmünde welaýet merkezi Türkmenawat şäherine ölümçilik işlerini üstünlikle alyp barýan Bat harit nişanly jorap önümlerini önürýän hususy kärhananam görkezmek bolar. Bu kärhananyň işçi hünärmenleriniň tutan ýerli zähmetiniň netijesinde önürilýän ýokary hilli, ýumşak, owadan rahat we ýeli jorap önümlerini gün saýyn isleg artyp, ýyla tarapyndan uly höwes bilen satyn alýan harida urilýär. Kärhanada durly görnüşdäki we reňkdäki erkek we aýal çaga lukmançylyk sport üçin niýetlenen möwsümleýin durly bezegli we milli nagaşly jorap önümleri önerilýär. Jorap önümleriniň 75-80 götürüm düzümi paýtadyr. Ýokary tezlikli dowrawap enjamlar ornaşdyrylan jorap önümlerini önürmek işi 4 tapgarda anyp berilýär. Önümçiliň birinji tapgaryna jorap önümleri ýarym işlenen görnüşde önerilýär. Ýarym işlenen jorap önümleri
işleri soňra dolu derecede taýýarlanyp, haryt nişanlary gelmenip gaplanylýar. Eçi hünärmenleri günne 15.000 goly ýyly we rahat ýokary hili jorap önümlerini önürýärler. Taýýar bolan önümler ýurdumyň ähli sowda nukatlaryna uğradylyp elýeterli bahadan satyga çykarylýar. Bat hususy kärhanasyna geljekde jorap önümleri bilen bir hatarda önürilýän harytlaryň görnüşlerini artyrmak, täze önümçiligi ýoly goýmak hemde daşary döwletlere eksport etmek meýilleşdirilýär. Batlyk adam bilen zähmet çekýän hususy kärhananyň işgärleri ýurdumyzda telekeçilik ulgamyna döredip berýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Arkadaly serdarymyda ykdysadyýatyň döwlete degişdäl ulgamyny ösürmägde hemişe uly ünseriýe. Munyň özi aýratyny şowly zähmet ýeňişlerine gadanmaga mümkinçilik döredýär. Özleri hakynda alada jogap edip gaýratly zähmet çekýän telekeçler ýurdumyzyň Daşow welaýatyna da ykdysady ösüşlere sallamly goşunt goşýarlar. Olar halkyň arkadaly zamanaty ýylyna täze zähmet ýeňişlerine tarap anamly barýarlar. Olaryň arasynda durly görnüşli senagat önümlerini önürýän kärhanalaryň bolmagy hasam gowunurjydyr. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan Hilal hususy kärhanasy şolaň biridir. Hormatly prezidentimiň öýleri arada kaladalarına jogap edip iş tepkinlerini barka güýçlendirýän Daşow welaýatynyň telekeçleri bazarlarymyzyň durly önümlerden dolu bolmagy, ilatyň ösen itleginiň ygtybarly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagalalar etýärler. Halkyň arkadagy zamanaty ýylyna welaýatyň telekeçleri durly görnüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn ünserýärler. Bu orda Daşow şäherine ýerleşýän Hilal hususy kärhanasy özüniň nutgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhanada işleyen hünärini ökde telekeçiliň önürýän durly görnüşli önümleri ila tarapyndan ýokary tileg bilen alınýar. Olaň aratyna guruluşy önümleri, penzere, dirgapylar, mebel önümleri bar. Demir, plastik we agaç önümlerinden ýasalýan derwede dirgapylar ila taratyna ýokary tilegden peýdalanýar. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş gadamlary barha batly depkinlere ýa bolýar. Penzere, dirgapylar, derwedeler, mebel önümleri welaýatyň ähli günjöklerini ulitlegden peýdalanýan önümlerdir. Hilal hususy kärhanasynyň Jerenler adly dukanam bar. Bu ýerdäki durly görnüşli ýokary hili önümler ila tarapyndan uly höwetlen alınýar. Kärhanada haryt dolanşygynyň ötüş tepkinine berza edilýän işleň mukdarda ýygydarlartýa. Ony hereket edýän 7 bölümde öndürilýän durly önümlen görnüşleriniň köpelmegi bu ýerde şu ýyl üçin gözegini tutulýan işleň epetli artandygyndan habar berýär. Bu bolsa Hilal hususy kärhanasynyň zähmetýör hünärmenleriniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne täze belentlikleri tarap anamly barýanlyklaryny aňlatýar. Döredilýän ähli şertler üçin kärhananyň hünärmenleri arkadagy serdarymyda alkyş sözlerini aýtýarlar. Halkyň arkadaly zamanaty ýylyna owu hojalyk toplumynda iň wara jogapkärlik möhüm bolan gallar ogy gyzgalaňy dowam edýär. Balkyn welaýatynyň owu hojalykçylaryň çäksiz ahlas siňdirilip, ösürilip ýetişdirilen gally hasylyny öz wagtyny kimem esrepse ýygyna balmagy depkinni gün saýyn ýokalanýarlar. Bu möhüm işe gatnaşyjy käranaçy daýhanlar, kombaýnçylar kimem awtolog sürüjileri ähli taraplaryny alada bilen gorşalyp alynýar. Hormatly prezidentimiň taýyzy tagallalaryny netijesinde milli ykdysadyýetimiň möhüm ulgamy bolan owu hojalyk toplumy häzirki wagtda düýpli ötüşler başdan geçirýär. Arkadagy serdarymyzyň halkymyzy öz ýurdumyzda öndürilýän owu hojalyk önümleri bilen ygtybarly üçin etmek baradaky tawşyryklardan sargatlary tutuş diýarymyzda bolşýary. Balkyn welaýatynda da öz münasip çözgüdini tapýar. Owu hojalyk wabytyny döwlet derejesinde kabul edilýän taryhy kararlardyr çözgütler türkmen daýhanlaryna önürjülükli zähmet çekip mukaddes toprağymyzdan bol hasyl öndürmeklige ähli taraplaryň giň mümkinçilikleri berýär. Öýleri barada galadalary oňat düşünýän balkanly gallaçylar häzirki galla uragy günlerini hasy tutan ýerli zähmet çekýärler. Bugdoýly meýdanlardan ýygnalan galla hasyllary welaýatyň galla kabul etiş kärhanalaryna bökdönçsiz kabul edilýär. Ýergelen aýsak şu ýyl Balkyn welaýatynyň kärençileri gallanyň sebitiň toprak howa şertlerini ozal synagdan geçirilen köp hasyl berýän görnüşleriniň tohumlaryny ekip, olaň bitkilni hasylyny ösürip ýetişdirdiler. Tawşyrlan galla hasyl üçin kärençiler bilen öz wagtyna hasaplaşyk işleriniň geçirilmegi gallaçylyň zähmetiniň ýerine düşýändigini äşkär etdi. Welaýatyň medeniýet we sunod saatları günortan ara kesmeler döwrüne gallaçylaryň arasynda bolup, olaň berekellatyny we armasyny ýetirip durýarlar. Şu pursatlarda ýanglanýan döwrap aýdym saatlar tans we folklor toparlarynyň joşgyny çykyşlary, möhüm gatnaşçylary ruhy lezzet paýlap olary täze zähmet üstünlüklerini ruhlandyrýar. Öňden tasdiklanan meýilnamalary laýyklykda alınıp barýan bu döwrap işler möhüm
gatnaşylan bereketli gallyk hasylynyň ýurdumyzyň esasy baýlyklarynyň biridigine, şeýle de hormatly prezidentimiziň daýhanlaryň halal baýamaklary üçin döretýän giň şertlerine aýdyn göz ýetirýärler. Şoň şeýnem olar arkadagly serdarymyzyň yerden, suwdan, durly dökünlerden we kuwatly owakyjylyk tehnikalarynyň ýeňillikli peýdalanmakda berýän himayet gollawlaryny tüý sörekden çykýan alkyşlaryny aýtýarlar. Balkan vilayet häkimliginiň iş meýilnamatyna laýyklykda vilayatyň hemde etraplaryň jemgyçilik guramalary tarapyndan kärenleşilen kombayn silaňdyr awtologlar sürjülüň aratyna ýaýwanlandyrylan bäýatleşik bolsa, wagtly-wagtyna jemlenip, öz hünärleri boýunça ýeňji bolanlar gymmat bahaly sowgatlar bilen fiýlaglanıp durýar. Galla ýygymyna hat tapawutlanyp däkme çekýän kärenleşilere, kombaynçylardyr awtolog sürjülere, Türkmenistan Demokratik hemde agrar partiýalarynyň vilayet komitetläriniň, kärdeşler arkalyşyklarynyň vilayet itirap birleşmeleriniň, ýaşlar guramatynyň vilayet itirap geňeşleriniň adyndan ýadygärlik sowgatlary hemde hormat gatlary dawaral ýagdaýda golşurulýar. Öz gedeginde kärenleşik gallaçylar owa huzurlyk toplumyny düýpli ösürmäge berýän himayet gollawlar üçin arkadagly serdarymyzyň adyna egzilmeýän hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Vilayatyň etraplarynyň galla meýdanlaryna ýokary urukholentlikde ýaýwanlandyrylýan şeýle joşgunly işler ajaýyp wähmet mukamyny öretýär. Möwtüme gatnaşýan daýhanlar gallanyň her bir däýanetiniň isripsiz ýygnalyp almak üçin guzur gaýratlaryny gaýgyrman wähmet çekýärler. Ýurdumyzyň adyk bolşulugyna salamly goşun goşýan Balkanly gallaçylar owa huzurlyk buwdagyny düýpli ösürmäge berýän himayet gollawlar üçin arkadagly serdarymyzyň adyna hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Halkyň arkadagy zamana telini anparlaýany şunuka ajaýyp işler watanymyzyň gülläwesmegine, halkymyzyň eşreti durmuşda ýaşamagyna, ýaşamyzyň sagdyny bilimli bolup ýetişmeklerine gönükdirýär. Ýurdumyzda ýaş netili barada döwlet derejesinde edilýän alada özüniň oňy netijesini berýär. Oğuzhan Adırnak İnjiner Tehnologiýalary Üniversitetine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz ýaşlaryň gatnaşmagyna, ýaşlar barada döwlet siýasaty hakyna, Türkmenistanyň kanunyny mundan meýlekde kämilleşdirmeň iler tutulýan meselelerine başlanyp geçiren matlagynyň gelip çykan wezipeler münasibetli Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň deputatlarynyň, Oğuzhan Adırnak İnjiner Tehnologiýalary Üniversitetiniň professor muallimlarynyň we talipleriniň gatnaşmagyna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri ýaşlar baradaky döwlet siýasaty Bagtyar netliň urowşan geljeginiň kepilleri atly matlagat geçirildi. Matlagyň ahyryna gatnaşçylar berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzda ýaşlar siýasatyny giňden dawaralandyrmakda alyp barýan işler üçin Gahrman arkadagly serdarymyzyň adyna hoşallyk we alkyş sözleri aýdyldy. Türkmen Owakyjylyk Üniversitetini ýaňy ýakynda Gahrman Arkadagymyzyň matlagatlar merkezinde ýaşlar bilen duşup döwlet ýaşlar siýasatynyň bulgamda milli kanunçylygyndan meýlekde kämilleşdirmeň iler tutulýan meselelerine bagşlanan matlagat geçirmek münasibetli üniversitetiň professor muallimlarynyň we talip ýaşlarynyň gatnaşmagyna hoşallyk matlagaty geçirildi. Hoşallyk matlagatyna çykyş edenler Gahrman Arkadagymyzyň başlangyjy etadyna kabul edilen berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2052-nji ýyllarda durmuş ykdysaty aýdan ösürmeň milli maksatnamaty milli kanun çykarjy idaranyň öňüne täze wezipeler goýýanyny barada giňişleýini aýtdylar. Türkmen Owakyjylyk Üniversitetiniň agdyber professor muallimlary we talip ýaşlary Gahrman Arkadagymyzda we hormatly prezidentimizde işlemäge, okumagy, döretmäge, ilmi dörejilik bilen giňden meşgul bolmagy döredip berýän mümkinçilikler üçin alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Milli Geňeşiň halk matlagynyň başlygy hormatly Arkadagymyzyň Türkmenistanyň matlagat merkezinde ýaşlaryň gatnaşmagyna döwlet ýaşlar siýasatynyň bolgamda milli kanunçylygy mundan meýlekde kämilleşdirmeň iler tutulýan meseleleri boýunça geçiren matlagady ýaşlarymyzda urukholent duýgutyny öretdi. Şu münasibetli Goranmak ministrliginiň Harby we Deňiz institutynyň, Milli howpsuzlyk institutynyň, İçeri işler ministrliginiň institutynyň, Ferhed institutynyň guramagyna geçirilen hoşallyk matlagatlary uly urukholentlige betlendi. Ýaşlary maksus bolan we ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryny öňüne jemleýän binýady esaslanýan ýaşlar barada döwlet siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Watanmyda, halkymyda ajaýyp milli däpdi sugurlarymyda wepaly, bilim we terbiýe almagy, sport bilen meşgullanmagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge, höwetli ruhulent ýaşlar kemaly gelýär. Türkmen ýaşlary garaşdyr baky tarap döwletimiziň geljegi. Ýaşlaryň ruhy we beden taýdan sagdynlygy, hünär taýýarlygy taýdyna kämil şahsiýet bolmagy, dörejilik ukygy we pikirlenmek başarnygy jemgyýetimiziň kämilleşmegine hemde döwletimiziň ötüşine uly ter berýän güýçdir. Aman Kekil fadynaky muallimçilik mektebi Aşgabat şäher baş bilim müdürligi tarapyndan geçirilen hoşallyk matlagatlaryna işen häsiýet mahsus boldy.
Yurdumdan ýokary mekdeplerine uçurumlaryň gutfordaş dawaralary öz boşly bayramçylygy urly. Dawarda şeýlenleri ýokary derejede bilim almak uğruna döredileni amatly şertler hemde aýdygydarly alady üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdyp, belent maksatlara ýetmekde öz öňlerini oýlany jogapkärlik wezipeleri awry bilen ýerine ýetirmek üçin ähiret hagalaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýarjy Institutuny, Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalary we Informatika Institutuny, Türkmenistanyň Daşary işler Ministrliginiň Halkara gatnaşyklary Institutuny, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutuny, Türkmen Döwlet Maliýe Institutuny, Ýagşygellik Hakaýew adına Halkara Nevit we Gazi Uniwersitetini, Halkara Insan-perwer ilmleri we Ösüş Uniwersitetini, ýokary okuw mektebini tamamlayan uçurumlaryň hormatyna guralan dawaralan belent ruhy betlenen aýdym sala çykyşlar bilen ötgeşmegi, ýurdumyzda amal aşyrylýan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýändigini alamatlanyrdy. Dawaralarda çykyş eden uçurumlar, ýokary derejede bilim alma uğruna döredilen amatly şertler hemde ýygyderli alady üçin döwlet başçylygynda alkyş sözlerini aýdyp, öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipeleri awry bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalaryna gaýgyrmajakdyklaryna ananyrdylar. Bu çäre berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzda ösürmekde milli bilim we ilim urgamynyň özüne uly mümkinçilikler jemleýändiginiň, hormatly prezidentimiziň Türkmenistany gülledi ösürmekde amal aşyrýan tutumly işleriniň dawralanmasynyň beýany uruldy. Bayramçylyk dawrasyny ilimli, bilimli ýaşlaryň ruh welent watansöýçi bolup ýetişmeklerini taýsy taýlalary üçin hormatly prezidentimize alkyş sözleri aýdyldy. Dawralar ýurdumyzda bilim urgamynyň ýygyderlik kämilleşdirilmegi, bilim alan ýaşlary durmuş ýoluny uradylmagy bilen baglanşykly meselelere hemme taraplan esasa çemeleşilýän nobatdaky suwtnamasyry. Dawaralara gatnaşyjylar ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlaryna iň gowy arzularyny aýdyp, olaň belent maksatlary üçin öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirjekdiklerini anamerlerdiler. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň taýlasy bilen ýurdumyzda ilmiň, bilimiň ösürilmegine, ýaşlaryň dünýä alymyna çuňur aralaşmagy uğruna döredilýän mümkinçilikleri aýratyn ähmiýet berilýär. Häzirki günlerde türkmen türgenleri halkara ýarşlaryna üstünlikli çykyş edýärler. Gadanylýan ýeňişleň her biri türkmen sportunyň awraýyny belende oturýar. Agyr atletika boýunça ýetginjekleriň arasynda Meksikada dowam eden dünýä çempionatynda Türkmenistanyň agyr atletika boýunça ýetginjekler ýygyndy topurynyň türgeni Aşgabat şäheriniň Gülmen etrawynyň 104-nji orta mekdebining 9-njy synep okuwçysy Medine Amanowa 59 kg agram derejesinde A topurda çykyş edip, tilterläp götürmekde 83 kg galdyryp 3-nji orny we kiçi 1-nji medali eýledi. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar hyýaty baş müdirliginiň guramagyna ýarşlarda türgeleriň ýeňişe bolan ihlasy aýdyň duýulýar. Marwula sport we ýaşlar hyýaty baş müdirliginiň guramagyna grek rim hemde samba boýunça welaýatyň çempionaty geçirildi. Bu ýarş türgelleriň barha kämilleşýändigini äşkär etdi. Hormatly adamlar, nursa ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 16-njy iýunda saat 20-den 17-nji iýunda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna ýetgätirýän burtly howa gün watardan tezligi sekundda 9-4 metre ýetýän şemal öter. Howa ýejesine 20-25 gradus maýl günnüzine 32-37 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 24-29 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna ýetgätirýän burtly howa demirgaly gün watardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öter. Howa ýejesine 23-28 gradus maýl, günnüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mar vilayatyna Alken burtly howa demirgaly gün watardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öter. Howa ýejesine 22-27 gradus maýl, günnüzine 35-40 gradus ysy bolar. Liverpool ayetinde Adkem burutlu howa demirgaly gün watardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öter. Howa ýejesine 23-28 gradus maýl, günnüzine 35-40 gradus ysy bolar.
Daşudur ayetine ütkäpirýän burtluk bar demiradyk ordan teýligi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 20-26 gradus maýly, gündüzine 33-38 gradus ıssy bolar. Paýtaht Maşgabatda ütkäpirýän burtluk bar demiradyk matardan teýligi sekundda 9-11 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 25-27 gradus maýly, gündüzine 36-38 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy başlaýar. Ýedi watandaşlar tömüs pasyny howanyň derejesiniň ýokarlygyna nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhretinden gorunmagy, şerekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipli günlerini berjaý etmeginde maslahat berýäs. Mehriban ileşer, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şununla watany habarlary peşimizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär etýär. Ähli ösüşleň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edileşerim.